Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü etjek söhbetdeşligimiz meni bir geň taň galdyran waka bilen baglanyşykly. Ol wakada ana ýalňyş ol Watan Satan programmasynyň 10-njy martda görkezişi ýaly ine Türkmenistan uly takyrdy dabara şowhun bilen 18-nji ýylyň ahyryna geçirilen şol agar atletika boýunça ýarışda 45 kilograma çeli ağırım olan yaşların arasında yeniş kazanan bizim illeşimiz, vatandaşımız Yıldız Jumabayeva'nın kutlağı ümeti davarası geçirildi. Bir näme üçin bu kutlağı davarası 2 ýyldan gowrak wagtdan soň bellenýär özüm bütün ýa-da Türkmenistanyň öňünde bir uly zally Gurban Ulyň özü gelip şolar ýaly davara bilen onun trenerini onu gutlayar bizaga gaýda ene maşin sowga dediýär. Binemen hokkosy, binemen alamaty. Gurban Uly näme watan söýjülük duýgusy ýönümi ýa Türkmenistanyň adyna awraýny arşa götüren ýigitden gaýdan eden işlerine ýokary baha berdigimi akýörekden ýa-da bunyň aňyrsyna başga zatlar ýatyrmy? Gelin şu barada biraz söhbetleşik edelim. Bilşime ýaly Yıldız Jumabayeva 18-nji ýylyň ahyryna şol geçirilen dünýä ýarışyny ýokary derejeli ýere ýeli. Birinji ýeri dünýä çempionu diýip bir başga birine beripdirler, ýöne şol doping kontrol barlygyndan soň onun şol ullanılmaly därejesemleri ullanyny üçin onun çempionlugyny elinden alyp o şol çempionlugy hakyky eýesi bolan şol ýeňiji bolan şo taýda biziň illeşimizde Yıldız Jumabayewa gowşurulýar. Bärde bir sorag bar. Birinciden şol 18-nji ýylyň ahyryna bolan ýarışdan soňra näçe wagtdan soň şol doping kontrolyň netijesi şol birinji ýeri alan adamyň komissiýany alnalygy barada maglumat peýda boldy. Näçe wagtdan soň şol onuň elinden ýanky çempionluk titul alındy. Bir hepdeden soňmy? Bir aýdan soňmy? Ýarym ýyldan soňmy? ýa 1 ýyldan soňmy? Ya hükmen 2 ýyllyk aýdan soňra bolýan bu zatlar. Bu gaty gömürtük zat, men üçin düşnüksiz zat, halk üçin düşnüksiz diýip hasap edýär. Näme üçin? Eger şol geçirilen ýarışdan soň doping kontrol hükmen barlanyp netije çykardy. Näme üçin onun wagtyna aýdylmady? Näme üçin onu wagtyny meselem 18-nji ýylyň ahyrynamy, 19-njy ýylyň başynamy, 19-njy ýylyň dowamynamy, 20-nji ýylyň dowamynamy, ta 21-nji ýyla gelýänçe şu mesele hiç ýerde galdyrylmady, gozgolmady ýa-da biziň çempion gyýdymyzda şolar ýaly hormat edilip ýylyň öňünde muňa münasip bolan sowgatlary, atlar gowşurulmady diýen sorag bar. Hatta aýdaly şonu şol birine bir kanun doping kontrol zararly şol birinji yer berilen bolsa ya çempion. Demek bu ikinji yer kümüş medaly münasip bolanmy. Onu näme? Ol dünýä çempionatyny kümüş ýa-da medaly münasip bolan ýumruk aljak Türkmenistanyň raýaty bolan gyýda hormatsylyk edilmeli dälmidi? Şonu gutlarna näme? Gurban Uly dilinden kireýsleýärmidi? Näme üçin şonu bir sport toplumuna ya prezident köşkünde ya halkyň öňünde bir mübareklenmedi ya da hormatlanmady. Näme üçin? Sorakandyr, jogap ýok. Näme üçin birdenkä 10-njy martda şolar ýaly sylagylanşyk hormat ýüze çykýar. Häzir sebäbini gelir, ýöne men biraz aýlawlyrak görüňeçek bolýan siz bilen. Şu eger birinciden şol halkara agar atletika ýarışı Aşgabatda geçirildi. Demek eger şo taýda doping kontroly gurulmadyk bolsa, demek ol ýarışyň gurulmadygyny aňlady. Eger doping kabul eden adam ýarışa çykyp bilýän bolsa, şo taýda gözekçiligiň asla bolmanlygyny aňlady. Ya gowşak bolanlygyny aňlady.
eger çempionatı geçirýän döwlet gurama olar şonu boyun alýarlar dünýä öňünde. Näme üçin onu şu zatlara öňs berilmän Aşgabatda geçirilen ol bir. İkinciden şol dopingden soňra näme üçin şol möhledi haçan ol aýan edildi. Birinji ýerde çempion bolan adamy doping alyrly haçan aýan edildi. Çempionat geçirilenden soňra bir hepden dowamyny, bir aýyň, 6 aýyň dowamyny näçe wagtyň dowamyny aýan edilip soňra şol gyýda biziň watandaşymyza çempionady berildi hem gyzyl medal gowşuruldy. Haçan o arada kelam ağı söz ýok. Düýün şol 10-njy ýemede çykyş eden adamlaryň ýa-ni ýol başçylary bar. Agyr atletika dünýä boýunça, soň musulman döwletler, Orta Aziýa boýunça olar aýdana aýyň plançasyny şol öňkü adamy tutup soň elinden doping kontrolüni geçmäligi üçin ýa şolar ýa steroidleri ullananlygy üçin biziň elinden şol ýemesini çempionluk hukugyny mahrum edip şol hukugy bizine aýyň plançasyndan şoňa gowşurýasy. Biziň ýyllaşymyzda ýa-ni Ýyldız Jumabaýewa gowşurýas diýilen dokumenty görkezden aklarda. Özleri aýdýa, özleri goýýa. Indi halk pikir etmeli. Haçan bolupdyr bu zat. Haçan öňkü çempion adyny ýitiripdir. Doping kabul edildi üçin haçanam biziň Ýyldız Jumabaýewamyza ene çempion ady berilipdir. O aýyň 10-uny martda ýa mundan 2 ýyl ozalmy. Aýdylýan zat ýok. Indi aýlanyp dolanyp gelsek, ýa-ni Gurbanoğly agzyny köpürjükledip, ene honnon märsi bolup, ene biziň nämämiz ýeňiş gazanny näme dip otaýdy zahla çykyş edýär. Ýeňiş gazanan şojagazgy 18-nji ýylda gazandy. Sen şonu näme üçin halkyň öňüne çykyş edip aýtmadyň? Hiç bolmany ene kümüş we medali eýe boldy. Şu ýygymyzdy. Näme kümüş medal dünýä çempionatynda kiçi ýerlermi? Ikinji ýere oğlum. Näme üçin şonu prezident gutlamady? Näme üçin şonu maşyn sowgat etmedi? Näme üçin şuny edýär? Emmasy bar. Onuň emmasy näme? Ene şu ýerde geldik onun üçin. Onuň emmasy watandaşlar ene biziň şehit bolup ýogalan ýigdimiz Süleyman Neresanyň pajygaly ölümi bilen baglanşykly. Ene şol emma. Ene şol edilen jenaýatyň üstüne basmak, gömmek üçin ene turzulýan tozon şu, edilýän şowhun şu. Orslarda bir söz barda, pir va время чумы diýär. Haçan şu mergi kesel barka döwletde, ýurtda şo döwür gurnalýan şady horramlyk diýdi ýa toýda bara. Ine biziň döwletimiz mergiden gowdal şu mahal kugun hana koronavirus beýleki keseller, açlyk, işsizlik, horluk ýa milletiň deňýärsi ýurdun daşyn. Ine şu döwür ine şu ýa Süleyman Neresanyň ölüminiň üstüne basmak üçin o jagazgyda ene medal gowşuranmaly, bir maşyn sowgat berenmaly, trenerine şeýdip oňa jaýyň açaryny berenmaly. Näme üçin? Birinjiden şol dünýäde şu gep gurrun Süleyman Neresse bardy, ýaýramagyň öňüni almak üçin edi. Ay ine biz sportsmenlerimize hormat goýýasady. Ol sen hormat goýdyň däl. Hep 18-nji ýylda bolup geçen wakany şuň kugun onuň mübareklenmeli 2 ýyl 2 aýdan soňra. Näme üçin? Biziň Ýyldız Jumabaýewamyz şo döwür hormatlanmady. Sebäbini düşünýärmi? Men aýdyp berek. Şu gyýdyň adamdan familiýasynyň ýüz tutup netije çykarsan, diýmek bu jagazgy asly ýa da şowdan gelendir, ýa da lewapdan. Ine şonuň şol dogduk mekany şo ýerler bolan üçin 18-nji ýyl döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan fiýlanmady ýa ady tutulmady ýa hormat edilmedi diýip düşünýänler. Bugun bolsa Süleyman Neresanyň pajygaly ölümi zerarly sebäpli bütün dünýä eýam ayaga galdy diýsegem boljak şu informasiýon emede meýdançada dünýäde şu iň köp tutulýan atlaryň biri Orta Aziýa Türkmenistanyň degişlikde ine Süleyman Neresanyň ady tutulýar. Şo uçuran betbaçylygy. Onuň pajygaly ölümi. Indi şonu gurun edýändirlerdi. Yurdun içine sportsmenlerin diýendir. Ýa-ni
Daşowdyň welayet eme Lewabyň ilatamaydy ýandyr. Hem üçin o ýylyň 18-nji ýylda da biziň çempion kamyl boldy dünýä boýunça. Hem üçin oň ady tutulmady ýa şeýdildi diýip. Endi şo zatlary ýemedip ene bizine Süleyman Eresän ol gyrak çetleşdiremdik. Ene şoň welaýetyny ne bujaga gyýda bizine maşyn sowgat berýär ýa-da seret. Seredin bu edýän spekulaýasiýasyny bu adamın pajgaly ölümini edilen cenayetin üstüni ine oyuncak, jajak, jujak, yankı maşin bilen gömjek yapjak bolýar, halkyň gözüniň öňünde oyun oýnaýar. Ine edýän işi gurban bolayım. On soňam o taýda agzym doldurup gürleýär. Ay ine biziň öňkü pederlerimiz bar, ne yankı Altımurat ora durdy, ine bularam at ýatlamak gerek, ine biziň gujurly näme gaýratly perwarlarymız boldy diýip. Beýle ýalan sözlerini agzam uçuklanak mı diýýärsiň? Bagyşlan watandaşlar. Sen näme özüň şol Altımurat Neresän ölümine sebäp bolanyň iki adamyň biri sene gurban bolayım. Ýadyndan çykardyňmy şo nerese böwrek gerek bolan wagty sen Türkmenistanyň saglyk saklaýyş ministrdiň hem bütün saglygy kurýar diýen vice premierdiň. Onu da aýdyňmy? Ýadynda çykdymy ýa? Näme şo döwür şol oglany gerek 70 000 100 000 dollar bermediňiz sen. Şol çempion häzir şo tribunada oturardy prezidiumda. Ol bir. İkinciden sen ne yüzüňe ozala barıp öz adyňy arkadagy Şöhrat diýip gyýgyrdan bolýar. Şöhrat diýdirjek bu onu Ýylly Jumabaýewa Şöhrat diýip zal el çarp boly. Ine şol jagaz yumruk galjak gyýdyn gazanan üstünlügi tenkidel. Sen götereňe golştan gany. Şogyz göterdi. Utanman bütün zaly özüne el çarpdyrýar. Hamany sen şoňa golky beripsiň, ýa gazyny göteripsiň. Ya sen o kakasın mı, atasın mı? Ne için sen beydip oğuydun avrayın öz adını yazdırıyan? Beydip sen Süleyman Eresän karşısını eden cenayetin üstünü yapıp bilmersin. Hala sen hana bir gün ön yanından yemani Igor Makarov bilen oturup velosiped yarışın, dünya yarışını geçirecek deyip o tayda gıybat kakıp kışıvus eden maluatın köşünde. Kime gerek sen ol velosiped yarışın? Halkın iyere çörögi yokkun. Sen beydip ol yarıştan bu yarış edip eni şu eden cenayetin üstünü gömjek bolýar. Gömmörsiň sen. Gömdürmersiň şonu sana. Bilip koy. Haýsy ulogyň bilen eşitýän bolsaň eşit. Ol Altımurat Neresän maadyn tutma. Sen şonu öldüren cenayetkarlaryň biri. Ol öz ajalyny ölenek, ol döwletden, hökümetden kömek tapman üçin wagtyny şonu kömek edilmänligi üçin ene dünýäň şöyle çempionu şehit bolýar. Urwelurdyň näme derman bermän öldürdiň näme? Tapawdy näme? Sen jellatyn hökümetiň bilen bile. Ene şu zatlar görüp oturup hayran garlym. Näme üçin beýle bolýar? Halkym şonu kabul edýär. Şu sahna aňyrsyny, näme üçin şu oýnyň oýnulanyny adamlaryň köpüsi düşünüp bilmän o jaga çempionmuzy gutlaýar, ay gutly bolsun, howa ine şular ýaly münasip sen şu baýt, howa gutly bolsun, münasip. Ýöne näme üçin ol 2 ýyl 2 aýdan soňra gowşurýarlar hakykatynda bu baýraga. Demek şu sahna aňyrsyny Süleyman Eresän ajy ölümi ýaty watandaşlar. Şu ölümün üstünü yapmak üçin zalaqylar arkadaga Şöhrat diýip gyýgyrýar. Ählisi. Şeňi men şey diýip kabul edýän şonu. Başgaça däl. Başgaça bolanlygyny şu zaly hiç kim barmalama, o jaga gyýdam ol hemen almalar. Bayrağını. Başyna ýap. Men o taýda o dostum şeydi kas edip öldürdüňiz. Gyzyl gumy solmak hatydyň bu turdiýan oýunuňyza men gatnaşamak diýende bolmaýar. Ya onuň en atasy. Ýok. Olaryň bilbil ýal saýra diýerler hany. Taňry ýalkasyn arkada sag bolsun, ne sen saýaňda nämen dedi. Ine biziň halkymyzyň tragediýasy şu taýda ýaty watandaşlar. Ola ýüzüňe tüýküripdi, halkym ýüzüňe süýpip, oň ýüzüne gülüp gelçak ber. Ine bolýan zat. Bular Süleyman Eresän gobuýurynyň üstüne, mazarynyň üstüne tan soýnaýarlar ana.
Başga hiç tatlar. Ýöne bilik goý. Gurban gullar sen şeytan ol. Hatsan ýerde geçti jogap bermeli bolsun. Ol wagtda mende gün-günden golaýlak gelýär. Gitjek ýeriň ýokdur sen. Inni halk belli sen zannyama nahil planlaryň bardygyny sen halky siňetçe görmeýän geçel. Bolly sen kogutordy. Sen bil oýullar bilen halkyň gözüne çöp ataryn daşary döwletler ağlaryny umyt edip oturma. Sen oňa jaga gyza ýanky Ýyldız Jumabaýewa medal gowşuryň, maşyn gowşuryň bilen o halk o adamlar o milletler siz bagyşlamaýar kynma. Ýok, gitjek ýeriň ýokdur. Jogap berjek günüňem geler. Ene watandaşlar gyýyska çaýsylak menne şulatlary şuň size habar bermekçidim. Seredin şol watan satan programmasyny görüň, özüňizçe netije çykaryn. Bolýa ony sag oturuň, saglykda boşalyň.